Haýsy bir akmak oppozisioner gelip şeý diýmeli, halk öňe gitjek bolýar, hereket et, ýa etmäň diýip. Garaşyň men aýtýança. Özlerem gije-gündiz çykyşlarynda halky akmak, nadan, görüň, hiç zat edenaklar, hemmesi gorkak. Gör biziň halkymyz şu-da. Türkmendenem zat bolarmy, türkmen diýýäniň hiç zat etmez. Gije-gündiz gürrüňleri şu. Gije-gündiz gürrüňleri şu. Özlerem şo tada aýdyp otyrlar. Diýä, Türkiýede diýä, konsullygyň işgärlerini baga dakyp wuruň, ýenjiň, öldüriň diýä. Aýdyp otyr şeýdip. A, sen nähili gelip bize ki, mirny miting geçirjek bolýa, sen bize prowokator diýä. A özüňiz öldür diýip otyň, a oňa hiç zat diýeňok. Ýäni baryp bir sany konsulyň işgärini baga daňyp urup öldürmeklik jenaýat dälmi? Ýäni oglanlara siz berýän rekomendasiýaňyz oda oklamaklyk dämi? Türkmenistanyň içinde diýä her obada polisiýany tutuň diýä, on sanam diýä şoň donosçikleri bardyr diýä, olaram tutup uruň ýenjiň diýä. Näme şu? Şu zat näme? Halmyrat, näme şu zat? Halky gaýtam siz uruşa saljak bolýar. Ondan soňam gelip, bula diýä halky oduň üstüne oklaýar. Utanmaly diýen zat ýokmy sende? Heý, bir utanmaly näme kelläň iş aýtýan zadyňyz özüňiz birle görüň. Kelläňizde Halmyrat jan, hiç hili plan ýok. Şol üçin hem diňe sizde gabanmaklyk bar. Siz başga biri gelip hökümetde bir zat edamasam, diňe men bolmalydyryn. Olam garaşýaňyz Berdimuhamediň özi gitsin. Şonda hawa, halkyň içinde hawa men gowy görýänle men boljak, parlamentiň başlygy boljak. Heý, akmak adam! Haýsy dünýäde şeýtdirip ýurtda üýtgeşiklik geçirilýär? Haýsy bir ýurtda gelip miting goýupdy razreşeniýe bilen döwletleri üýtgetdiler? Sen gelip indi Türkiýede saňa razreşeniýe bererler Berdimuhamedi aýyrmak üçinmi? Kelläň nirde? Kelläň nirde seň?